Balkan vilayetine de bütün dünya velosiped günü münasebeti geçirilen şehirlere yuqarı ruhlantıga beslendi. Gün watar sebtin merkezi Balkanaba şehrindäki Türkmeniň Awy binasynyň öňündäki ajaýyp meýdançyda gurulan dabara ýaty garjy pursatlara baý boldy. Balkan vilayet häkimliginiň vilayet beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň birlikde geçiren dabarasynda ýanglanan döwrübap aýdymsalarda Pehim paýhas ummany magtumly praýylynyň bagtyar durmuşmydan insan saglygynyň wasfy özü münasip beýany tapdy. Vilayet ýürütüş sanat mekdebiniň talip ýaşlarynyň uly joşuny ýerine ýetiren döwrübap aýdymsalary dabara gatnaşyjylary şatlyk paýlady. Olar berqarar döwrütiň täze ýamynyň galkynjy döwrüň ruhuny öz boşly öwüşgün beren bu ajaýyp şäher bilen berek-berek gyzygyny utlap, halkymyzyň baş saglygyny, ýurt baýlygyny öwren gahrman arkadamda hemde arkadagy gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Bayramçylyk dabarasy soňra Balkanaba şäherindäki 10 000 ornuk sport toplumynyň öňünde ýokary derejede ýaýbanlanyrly. Arkadagy serdar bilen öňe barýa sagdyn nesilliýene atlan geçirilen bu dabara döwreti diýarmyzda durmuşa geçirilen her bir tutumly işi halkymyzyň ýürek buýsunjyny öwren gahrman arkadamda hemde arkadagy gahrman serdarmyda bolan egsilmeýän hoşallygyň aýdyň beýany bolup ýanglandy. Abada milli syýahatçylyk dolugynyň çar kunjugyny ýaňsalan maksady okuny çäreler köpçüliklerini velosipedli ýürüşi uly şatlyk şowkuny baý many mazmuny besenip Kenariýa şäherine sagdyn durmuş ýürlüsiniň barha ruwaşlyk tapýanynyň subutnamasyna öwrüldi.